Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow gäme minip deňiziň çägi boýunça ýüzüş amal asyrdy. Ýüzüşiň dowamyny gahrman arkadaşymyz deňiziň kenaryna ýaýbanlandyrylan işler bilen tanışdy. Ma'lum bolşýaly abada milli fiýagatçylyk dowlagy öz çägini ýygyderlik iňeldiýär. Şunda medeni durmuş maksatly binalaryň gurulşyklary batly depkinlerde dowam edýär. Bu işlerin öňde boljak halkara çärelerine taýýarlyk bilen utgaşmagy bu künjekde amal bolýan giňmeşörli maksatlaryň derejesini we ähmiýetini artdyrýar. Ýurdumyzyň ähli künjeklerine bolşýaly abada milli fiýagatçylyk dowlagyny alynyp barýan gurulşyk we awatlaş işleriniň depkinlerini ýokarlandyrmagyň wajypdygyny belläp gahrman arkadagymyz dinjal dowlagynyň çägini giňeltmek we alynyp barýan awatlaş işleriniň depkinlerini ýokarlandyrmak babatda özüniň degerli maslahatlaryny berdi. Şol bir wagtyň özünde abada milli fiýagatçylyk dowlagynyň binalarynyň bedeg aýratynlyklaryna, onuň ysyklandyrys ulgamyna we bu künjüň ekologiýa ýagdaýyna mühim ähmiýet berilmelidir.